فرق حدیث و سنت در تعریف اهل سنت والجماعت Hemçe arkadaşım ben başında aýdygyly ki näme biz ähli sünnet biz ähli hadis-de. Biz hadise inkarymyz ýok. Ýöne biz ähli sünnet. Pygamberimiz näme diýipdir? Aleýkum bi sünneti. Meniň sünnetime gaýym boluň. We sünneti hulafaýy raşidin. Hulafaýy raşidiniň sünnetine gaýym boluň. Hiç wagtda hiç zamanda Pygamber aleyhisselamdan hadis sabyt däl ki aýtsyn aleýkum bi hadisi meň hadisime gaýym boluň diýip. Hä, hadisi ýada almaklyga, hadis hifz etmeklige oň hakynda kän teşwik tergip gelipdir. Emma ol zady ki asyl musulman dogan o näme? Sünnete gaýym bolmaly. Sünnet diýip näme diýilýär? Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellem şu 23 ýylyň içinde näme aýdan bolsa, näme eden bolsa we näme bir işi görüp-de barahyn keplemän galan bolsa, Şuň hemmesine näme diýilýär? Hadys diýilýär. Emma bärde sünnet diýip şo pygamberiň ahyrky eden işi, ahyrky gowly, ahyrky tagriri näme? Şoňa sünnet diýilýär. O hem şo taýdan bize ähli sünnet diýilýär bir wel jemaat diýýär, ijma ummet bilen bolunansoň şu kep aýdylypdyr musulman dogan. O hem şo taýdan awal başdan men ştada kitabymda aýtdym ine fargy hadys ba sünnet der emel kerden. Kän zatlar hadysda gelipdir. Emma her bir hadys sünnet däl musulman dogan. Belki sünnet diýip ol bir zada diýilýär ki Pygamber aleyhisselamyň ahyrky amalyna diýip.